Azatlygyň yerli habarçysy Sewitiň ekrançylyk meýdanlaryna aýlanyp, Lewap welaýatynyň häkiminiň prezidenti yalan hasabat berenligini aýdýar. Türkmenistanyň hökümet başlygy her hepde diýýäli hökümet mejlislerini, iş maslahatlaryny geçirýär we degişli ýolbaşçylaryň hasabatlaryny dinleýär. Ol hasabatlarda köplenç tutumly işleriň edilýänini gaýdalyp, ululy öz üstanlara getirilýär we käbir nägiliklerine garamazdan prezident özüne verilen hasabatlardan kanagatlanma bildirýär. Bir 3-nji maýda geçirilen video şekilli iş maslahatyna hem şeýle boldy. Türkmen Döwlet Habar Gullugynyň anyklaşdyrman beren habaryna görä, Lewabyň häkimi Amanyliýewiň hasabaty Sewitiň kärenneçileriniň gowa çekişini tamamlandyklary baradaky habardan başlandy. Türkmen mediasynyň habarlaryndan görnüşine görä, olarda her ýylyň mewsumlaryna laýyklykda şol bir mazmunly hasabatlar berilýär we şol bir tawsyryklar gaýtalanýar. Emma soňra gazanylan ýa gazanylajak üstünlükler barada berilen maglumatlar durmuş ýüzünde tasdiklanmaýar. İl içinde gulalygylyk habarlar diýip bilinýän hasabatlaryň gowa çekiş baradaky bölegi azatlygyň derýadaky suw pesligi, gowa çekiljek ýerlere ýuguş suwlaryny tutmakdaky kynçylyklar, suw nasoslarynyň ogurlugy, zeýke suwlaryny ulanmak barada berilýän tawsyryklar barada beren maglumatlarynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Gowa çekişini dol tamamladyk diýmek bilen Lewabyň häkimi prezidenti yalan hasabat berdi. Atlyna Lewapda gowa çekişi inne başlandy diýip azatlygyň yerli habarçysy 4-nji maý güni giýişlik ekin meýdanlaryna aýlanyp geleninden soň habar berdi. Onuň sözlerine görä, Farab Darganata ýolunyň boyundaky gowaça meýdanlaryna inni suw berilipdir. Aprelyň başynda habarçy Lewapda ýuguş suwunyň ýarpy hem tutulmanlygyny, häkimiýetleriň ogurlanan suw nasoslaryny gözleýänligini habar beripdi. Yerli habarçynyň soňky anyklaşdyrmalaryna görä, daýhan hojalyklarynyň käbirine gowa çekişi 40% töweregine amala aşyrylypdyr. Ýöne ýaňy suw çekilen, ekişe taýin edilmedik yerler hem az däl. Şeýle-de habarçy bilen anonimlik şertini aýry-aýrylykda gurlaşan bir näçe kärenneçiniň tasdiklamagyna görä, Darganata, Däne etraplaryna ýuguş suw tutulmadyk müňläp hektar yer bar. Şu aralykda yerlerini şordan ýuwmak, tehnika, dökün, ekiş aladalary bilen başagay bolan kärenneçi daýhanlary ýene bir mejbur ähmet, ýüpekçilik talaplary hem aldyradýar. Darganatada häkimiýetler raýatlardan döwletiň ýüpek tawsyryklar üçin pul ýygnaýar. Her kärenneçi we mollum 15 kilogram pile pulny 1500 manat bermeli. Yerli häkimiýetler her kilogram pil üçin 100 manatdan pul alýar diýip habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp aýtdy. Başsaka geňeşliginiň, Krançowa geňeşliginiň ýaşaýjylaryndan 15 kilogram piläniň puluny alýarlar. Kärenne yer bolan raýatlaryň ählisinden pul ýygnaýarlar. Emma o bolarda köp adamyň çörek puly iň uly gaýga ýuruldy diýip azatlygyň söhbetdeşleri aýtdy. Türkmenistanyň döwletiň ýüpek tawsyrygy adamlary Sovet ýyllaryndan bäri Tomsun ystasynda ýaşamaly salkyn jaýlaryndan çykmagy, tut ýapragynyň gözlegini sergezdan bolmagy mejbur edýär. Emma ýylda millionlap agaç naharyny ekýän ýurtda adamlar tut ýapragy üstündäki dawada bir-birine şikayet ýetirýär. Tut ýok, gurçuklara vermäge ýaprak tapylanok. Darganatada tuğdagacı tut yaprağı üstünde turan davada 8 çemes adamın bir-birine şikayet getirmek netijesinde 4 tane cinayet iş açıldı deyip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre arçınlar tut meselesini çözecek hem bolmaýar. Olar diňe adamları gorkulyp kärenne ýerini alar diýip pile pulny almagy bilýärler. Alyk howpsuzlygynyň üpçün edilenini baradaky resmi habarlara garamazdan Türkmenistanlylaryň alyk kynçylyklary barada gelýän howsaly maglumatlaryň izi kesilmeýär. Marynyň döwlet dukanlaryna ilaty el ýeterli wagtdan her aýda berilýän harytlaryň tasdan hiç biri galmady. Ol ýerden diňe ýeri duýul bar. Onuň wagty hususy dukanlardakydan 1 manat ardan diýip yerli habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre hususy dukanlarda duýuň 1 kilogramy 3 manat, döwlet dukanlaryna duýu 2 manatdan satylýar.
Beýle karytlaryň bahalary husus dükanlardaky narhlar bilen deňleşdi. Şeýlelikde iň pes sortly bürünç, dürlü şerbet önümleri, soğan, kartoşka we şolara meňdeş beýle gady önümleri döwlet dükanlaryna hem husus sowdadaky bahalardan satylýar. Olary şol dükana jogap berýän işgärler satýar. Dükanlary daşyndan ya içinden syňlatan hamala satywdy tas ähli zat bar ýal edilip goýulan. Bu adyk gytçylyk barada çykýan habarlar bolmanyny görnüşdi ýarana çykarmagy finansyk edilýändigini aňladýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bayramaly trawyna degişli oglaryň ýaşaýjylary aýlyk paýok karytlaryny inni bir näçe ay bäri alyp bilmeýänliklerini, olardan diňe bir näçe ay öň un we paýta çigidinden alynan ösümlik ýagyny alyp görenliklerini gurrum berdiler. Şüýle geçip diňe 1,5 litr paýta ýagyny alyp gördüm. Ýöne olam hemme hozalgy ýetmedi diýip radiýanyň bir söhbetdeşi bu ýagyň gapdary bilen wagty geçen wafly hem almaly bolanlygyny sözüne goşdy. Şeýle-de oba adamlarynyň sözlerine görä şäher bilen obanyň arasynda hatda çörek meselesinde hem deňlik ýok. Gogoçy hem buğday ekken daýhanlara Bayramaly şäherine hepdede 2 gezek 1 manatdan satylýan 2 çörek hem berilmeýär. Aýdylmagyna görä Bayramaly şäherine adam başyna hepdede 2 gezek berilýän 2 çöregi aljak bolup ýaşaýjylar ir sagat 6-da syljak dükanyň agdyna giýje sagat 2-de nowata durup başlaýar. Ýöne bu çörek hem 1 sagata ýetmeýän gutorýar. Köp adamy ýetmeýär diýip radiýanyň söhbetdeşleri aýdýar. Çörek nowatyny adamlaryň itekleşmegi, sögüşmekleri adatyda. Dükan açylanyny edil yer süýşen ýaly bolýar. Uly goh, galmagal turýar. Çörek aljak bolsa gaty känip bir ýaşaýjy çörek alanlaryň sagyman ýerine çyksa kaýyl bolýanlygyny, köp adamyň bolsa çöreksiz galýanlygyny bellädi. Kä halatda alan çöregiň ýer ýaly, gaty ýysly, turşy tagamly ýa-da ýarym ýalta bişirilen bolup çykýar diýip ýaşaýjylar aýdýar. Satylýan çöregiň hili barada aýdylýanlary Mar şäheriniň ýaşaýjylary hem tasdik etdi. Ýöne Mar şäherine Bayramaly we beýleki etrap merkezleri bilen deňeşdirilenine adam başyna 2 manatdan berilýän 5 kilogram un, 20 manatdan berilýän 1 litr günewakar ýagy, 200 gram şeker yanvar aýyna paýok hökmünde berilipdir diýip habarça aýtdy. Şol wagtda Mar şäheriniň ýaşaýjylary etrap ýaşaýjylaryndan tapawutlykda günne 70 teňgeden satylýan buhanka çöregini satyn alyp bilýär. Ýöne ol çörek hemme döwlet dükanyna däl, nowatlaryň görilmejek ýerlerine, köp gatly jaýlaryň arasynda ýerleşen dükanlaryň ýeňse gapylaryndan satylýar diýip Mardan gelen habarda aýdylýar. Ýurtdaky alyk gytçylygy dogrullaryň gara bazardaky narhlary bilen el-ele berip ýaşaýar. Bazarlarda karytlary dogrullaryň ýokarlanan narhyndan satýarlar. Eger dogrullaryň narhy biraz peselse-de karytlaryň narhy üýtgeýmeýär. Ýöne dogrullaryň narhy sehel ýokarlansa, karytlaryň bahasy hem derrew ýokary galýar. Şu aralykda Lewapdan gelen soňky maglumatlar hem alyk gytçylygynyň barha dogumlanýanlygyny görkezdi. Bu sebäpde häzir süňkli, öýkün, garny goşulan etin kilogramy 80 manat bahalanýar. Ýumurtga, günewakar ýagy, süýt gytalyp başlady. Pomidor 10-25 manat aralygynda bahalanýar. Döwlet dükanlaryna 3 aýdyr paýok un, ýag berilmeýär diýip Türkmenabatdaky habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň paýtagtynyň medeni durmuşynda ýene bir waka, Çekiýaly klassik Antonin Dvořákyň 180 ýyldygyna bagyşlanan konsert boldy. Azatlyň habarçysy Aşgabatda geçirilen konserte tomoşa etdi. Konsertiň öňü syrasynda Dvořákyň döredijiligi barada leksiýa 2 dilde geçirildi we ol türkmen diline Agajan Açylow tarapyndan terjime edildi. Konsertiň dowamında Dvořákyň we onuň töwereginde bolan adamlaryň suratlary monitorda görkezildi diýip Azatlyň habarçysy gurrun berýär. We şeýle dowam etdirýär. Tomoşaçylar diňe bir kompozitoryň meşhur eserlerini däl eýsem giň halk köpçüligine mälim bolmadyk eserleri de eşdiler. Bu aýdym saat açyşy täzelik boldy. Habarçymyzyň sözlerine görä 28 aprelde Türkmen Milli Konservatoriýasynyň uly konsert dalyndaky konserte birnäçe ustad Vladimir Mokurtumov, Maya Guliýewa, Bahar Durdiýewa we Tahir Ataýew gatnaşypdyr.
Konsertde hem ýaşlar hem de tanymal milli we halkara bayraklarına eýip bolan Jemal Agajanowa, Aýbölek Mukyýewa, Bahram Dolliýew we beýlekler çykyş etdiler. Tomaşaçylar Begen Çymşeýewiň we Emir Bayramgeldiýewiň çykyşlaryna ýokary baha berdiler diýip habarçymydaýar. Konsertiň jemleýici bölegini fortepiano we gyjakly çykyş tamamlapdyr. Adatlyň habarçysynyň söýlerine görä, Çeх kompozitory Antonin Dvořákyň 180 ýyllygyna bagyşlanan konsertiň öňü serisinde Resul Gylyjywyň ýolbaşçylygyndaky Döwlet Simfonik Orkestriň aýdymsaz möhsüminiň açylmagy hem ýene bir möhüm waka bolupdyr. Konsert Türkmenistanyň atkazanan artisti Vladimir Mokurtumowyň 50 ýyllygyna bagyşlanypdyr. 21-22 aprelde bolan konsertde Sadandanyň özü hem gatnaşypdyr. Ýene bir konsert Aşgabatyň Türkmenistan zalynda geçirildi. Habarçynyň söýlerine görä, Tahir Ataýewiň sazlar orkestriniň 80-nji ýyllaryň meşhur aýdymsazlarynyň retro konsertiniň geçen ýeri hemmäni ýerleşdirip bilmendir. Konsertiň guramaçylygy örän döredijlikli üpçün edilipdir. Biletler set ýazgy kassetalaryň görnüşinde çap edilipdir. Girelgelerin bedegleri, sadandalaryň eşigi retro döwrüni ýada salypdyr. Sadandalaryň köpüsi sady dik durup ýerine ýetiripdir. Çal saçly erkek adamlaryň, aýal gyzlaryň öz çağalary we aktyklary bilen bilelikde gelen ulularyň yaş wagtyndaky ýaly sada goşulyp gyýgyryp aýdandyklaryny görmek we eşitmek diýsen täsir galdyrdy. Tahir Ataýewiň 80-nji ýyllaryň aýdymlary hemmäni bütewi emosional hyjywda birleşdirdi diýip Adatlyň habarçysy özünde galan täsirler barada gurrun berdi. Türkmenistanda teatr we konsert möhsümi koronavirus pandemiýasy bilen baglylykda geçen Tomuz girdilen çäklendirmeleriň aprel aýynyň başynda aradan aýrylmagyndan soň açylypdy. 1 aprelde Aşgabatda Türkmenistanyň atkazanan sungat wekili Aleksandr Anatoliýewich Starikowyň hatyrasyna konsert geçirildi. Tazanda 18 fevralda Gazanda bir wagt aradan çykypdy. Konsert Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly konsert zalynda geçirildi. Ustadyň okuwçylarynyň biri Türkmenistanyň görnükli artisti Vladimir Mokurtumow öz çykyşyny muallimine bagyşlady. Konsertiň gidişinde Eogan Sebastian Bach'ın we Sergey Prokofiewiň eserleri ýerine ýetirildi. Aşgabatdaky habarçylaryň habar berişi ýaly 8 aýlyk harak etmeden soň başlanan teatr möhsümi hem gyzgalanly geçýär. Paýtagt teatrlarynyň köp sanly spektakllarına biletler öňünden satylyp gutarýar. Dowam edýän global koronavirus pandemiýasynyň dowamında bu keseliň öz çäginde ýokdugyny aýdýan Türkmenistanyň häkimetleri öňüne alyş çäreleri we dezinfeksiýany geçirýärler.